Joşgunly Ähmet üstünlüklerinden galkynýan Türkmenabadyň himýa kärhanasyny arkada serdarly Bagtyar ýaşlar ýylynyň 11 aýynyň jemleri boýunça ýurdumyzyň owy hojalygynda giňden ulanylýan fosforly mineral dökünleri, şeýle hem himýa senatynda möhüm ähmiýete eýe bolan kukurt kislatasyny öndürmekde ýokary netijeli işler alınıp baryldy. Şu ýylyň ýanwar-noýabr aýlarynda bir önümçilik kärhanasyny 94 milyon 147 miň manatlyk önüm öndürilip, ýokary netijeler gadanyldy. Geçen döwürde fosforly mineral dökünleriň 246.535 tonnasy taýýarlanyp, belenen meýilnama 100 göterme ýerine ýetirildi. Degişlikde önümçiligiň ötüş depgini 100,16 göterme barabar boldy. Şonuň ýaly degişli döwürde kärhananyň agdyr işgärleri kukurt kislatasynyň 89.560 tonnasyny, xlorun 197 tonnasyny taýýarlamaň höttesinden geldiler. Yer gelende belläp geçdik, kärhanada döwrüwap kukurt kislatasy önümçiliginiň işi taýlaşyk ýoly goýulyp, bu ýerde taýýarlanýan önümiň hil taýdan ýokary derejede çykarylmagyny uly mümkinçilikler döredildi. Döwrüwap önümçilik detgasyny işiň tehnologik ýygyderligi durly bölümlerde amal aşyrylýar. Awtomatik usulda dolandyrylýan önümçilik detgasynyň işi tejribeli hünärmenlere ynanylyp, önümiň hilini aýratyn gödäwçilik ýoly goýuldy. Ýörüýti awdalaşdyrylan barlahany şertlerini, gelýän çyýmalyň düdümini barlamagy, derňewleri çalt we takyk ýokary derejede geçirmägi mümkinçilikler bar. Kukurt kislatasynyň önümçiliginden başga da kärhananyň beýleki önümçilik bölümlerinde önümiň durly görnüşleri taýýarlanylýar. Şol sanda buýurmalar boýunça ýoly goýulan elektrolitin, gaz görnüşli kislorodun, polietilen turbolarynyň önümçiligi bellenmäge münasipdir. Himýa kärhanasynyň işçi hünärmenleri öňjeli ähmet çekmäge açylýan giň mümkinçilikler üçin türkmen halkynyň milli lider gahrman arkadamyda hem de arkadaly gahrman terdarymyda hoşallyklaryny aýdýarlar.